Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleri gepleşýüniň bugünkü sanyny türkmen adam atlary at saýlamakda halk arasyna häzirki meýiller we köne tejribeler barada gurrun edýäris. Gepleşiň dowamyny Aşgabatly publisist ýazyjy Amamrat Bugaýewiň owgan türkmenlerinden Azatlyk Radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamerdan Uly Muradynyň hemde Türkiýedäki giňeýän türkmen diasporasynyň wekillerinden Rozubaýyň hemde türkmen ýaşlarynyň hataryndan Jemalyň bu temadaky pikir garaýşlaryny size eşitdirýäris. Türkmenlerde at asman diýilýär. Ene atanyň yüreklerde besleýän soňsuz arzu umydy, maksat murady, göňüllerde telwas edýän päk asman hyjulary, göz başyna asyrlardan alyp gaýdýan ruhy hazinalary, dünýädäki gözellikleriň ruhy singen aýnasy jadlanan ýaly ýeke sözde jemlenip bu jadly söz dünýä inen perdendiň adyna öwrülýär. Türkmen medeniýetine çağa at takmagy degişli däp desturlar berja edilýär. Aşgabatly publisist ýazyjy Amamrat Bugaýew adam atlarynyň tutuş halkyň aňyny, mentalitetini açyp görkezýändigini aýdýar. Ol daklyan atlary bir näçe topara bölýär. Paýtagtly publisist türkmen adam atlary barada beren gurrungyny yerli intelligensiýanyň wekillerinden merhum Soltan Şah Atanýazowyň türkmen adam atlarynyň düşündürüşli sözlügi atly kitabyna salgylanýar. Bu işin soňsuz gadyr gymmatyny unutaýar. Şu gözlülde ýaýmasyn bilen bilen haşat durlatlar da birer sözlüklerin atlaryny çerkev, kanmym, yoğuşan diýen atlar bir oğulları ýa bolmasyna hatda eşek kullyýa, kirli diýe şunýar atlar barda, tanmaz diýe diýip ýazyjy aýdýar. Şeýlede türkmen halkynyň arasyna hut gözden dilden gorunmak maksady bilen palta, orok, teşe ýaly owy hojalyk gurallarynyň atlary daklyan adamlar bolupdyr. Bugaýew teke dialektiniň marş ýewesine daklyan türkiş adyna ünsü çekýär. Demirgazyk we Günwatar türkmenleriniň arasyna türkeş diýilip tutulýan bu adyň türkeş bolup çağalar dünýä insin diýen arzu bilen goýulýanlygyny aýdýar. Kerwen adynyň hem hut şu arzu hyýal bilen daklyanlygyny belleýär. Ýazyjy adam atlary bilen bagly Sowet döwründen galan bir anekdoty gurrun berýär. Kawkaz Respublikalaryndan biri Türkmenistana bir gelenze gaýtmakçy bolanyny ondan men bark görmek bolýan halky bina hillrak ýagdaýda bir näz tanap bolar adam diýär adyny ünsürdi. Eger Hudaý berdi, Allah berdi, diýen rakatlar bolsa arkaýy üstüne hüjüm eder, ýekedirdi. Eger şol 4 uly däşim ýalty diýen ýalatlar bolsa köpüň berdir, deňinden sowrurak geçdikdir-de. Diýip Bugaýew aýtdy. Türkmenleriň arasyna gadymy döwürlerde maşgalalar ogul perdent ardulapdyr. Ogul çağı güýji alamatlandyrypdyr. Irki döwürlerde adamlar gorunmak üçin hemde aw etmek üçin erkek çağalaryň dogulmagyny isläpdir. Hut şonuň üçin ogul çağa garaşyp gyz çağı dünýä inenine oňa ogul gerek, ogul boldy, ogul wagt, ogul gül, ogul jemal, ogul jeren, ogul gödel, ogul gurban we şuňa meňdeş atlary dakypdyrlar. Türkmen ýaşlarynyň hataryndan Azatlyk Radiosy bilen Istanbuldan gurrundaş bolan türkmenistanly Jemal inni şeýle däplerin aradan aýrylýanlygyny aýdýar. Häzirki wagtda men pikirimçe ogul goşulmasy bolan atlar ulanlanak, taýlanlanak. Men pikirimçe o niýet inni ýokmy diýen häzirki ýaşlaryň arasyna ogul bolsun ýa gyz bolsun, olar ýaly tapawut ýokmy diýen diýip Jemal aýtdy. Bu pikir türkmen halkynyň jemgyýetçilik aňyna gender deňligi boýunça geçilen sepgidi belli bir derejede açyp görkezýär. Ýazyjy Bugaýew bu mesele şeýle fetirler bilen mysal getirýär. Türkmen oğullar döwletiň maçy gyz hem bolsa goýun hoşy diýip şol oğul perlende höwes edipdir we olan döwür höwesde şo döwürde numar 100 ýyllyk boradyr. Türkmeniň durmuşyny oğul gerek we bu oğul ýemekýän eksper arnamysy goraýjy diýmek diýip Bugaýew aýdýar. Ýöne Jemal häzirki döwürde bu tejribäniň özgörenligini unutaýar. şolar ýaly niýet bilen hemem olar ýaly ady isläp men pikirimçe hiç kim dakanokmak diýen diýip ogul goşulmasy bilen daklyan atlar barada Jemal öz garaýşlaryny beýan edýär.
Bugayev dakylyan atlaryň hataryny peýgamberleriň ýa-da beýleki beýik şahsiýetleriň hormatyna dakylyan atlardan mysal berýär. Şeýle-de onuň sözlerine görä köni döwürlerde çağa dünýä inen güni hormatlanýan bir adam şol owa myhman düşen bolsa, şol myhmanyň hormatyna çağa şonuň adyny dakypdyrlar. Ýazyjy täç geldi, güç geldi, aşyr geldi diýen ýaly atlar muňa mysal görkezýär. Bugayewiň gurrun bermegine görä dünýeden öten garry ene mamalaryň ata-babalaryň atlaryny olaryň agtyk çoğuluklaryna dakmak däwe hem türkmen halkynyň arasyna saklanyp galýar. Olaryň atlary resmi görnüşde çağanyň dokumentine bolşy ýaly ýazylýan bolsa, gepleşikde ýüzlenlerine merhumyň ady daklan meselem ogul çağalara Kakamrat, Kakavay, Kakajan, Kakadurdy, Dädeway ýa-da gyýys çağalary Enejan, Eneş, Enegül diýen ýaly atlar bilen ýüzlenilýär. Sowet häkimiýetiniň türkmen topragyna aralaşmagy bilen kommunist ideologiýadan gözbaş alýan atlar ýyl arasyna ýoň bolup başlaýar. Ideologiýa diýilen bir boýunçluk barda, şu boýunçlugyň adamyň boýnuna özüniň erkislerini dakýa meselem geçen asyryň 20-nji ýyllarynyň aýagyna 30-njy ýyllarynyň başyna dowamyna bir siyasatlar dakmakdan ýoň bolupdyr. Meselem Stalkon bilen atlar, Türkmenle men şeýlatlaryň bir 5-6 adymy daklanyna düşendim. Şu Stalkon diýilip atlaklym bolganda diýmek şol 1936-njy ýylda doglan çağı bolýar. Stalin konstitusiýasynyň kabul edileniniň hormatyna daklanatly diýip Bugayew aýtdy. Ýazyjy arhivden muňa mysal getirýär. Ozolky Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň öňkü içeri işler ministri Berdiýewiň Stalkon Berdiýew atly insini agdaýar. Geçen asyryň 40-njy ýyllarynda Türkmenistan Komünist Partiýasynyň Merkez Komitetiniň sekretary bolup işlän Murat Muhadow wana şu oglunyň ady kimdi? Onuň şu kim göräýmän bir kareýden adýan ýok. Onu kareýde hiç kimden Komünistski internasyonal maladyözi. Ine şu başartlaryna diýerler-de. Diýip Bugayew aýtdy. Sowet döwründe türkmenleriň arasynda marksizm bilen leninizm diýen sözleri birleşdirip, dünýä inen çağa Marlen adyny dakanlar hem bolupdyr. Atlar öz döwründen gurrun berýär. 1945-nji ýylda 2-nji jahan uruşunyň tamamlanmagy bilen türkmen halkynyň arasyna yeňiş diýilip dakylýan atlar köpelýär. Ýa-da bolmasa Garawum kanalynyň Mar welaýatynyň ýa-da Aşgabatyň çägine çekilmegi bilen 1952-nji ýyldan soň ýyl arasyna az sanly käbir enatalar öz çağalaryna kanal adyny dakyp başlaýar. Galybertide kommunist ideologiýasynyň aňlary berk ornaşyp başlamagy bilen Hudaýguly, Taňryguly, Hudaýnazar diýen ýaly atlary gyýa göz bilen seredilip başlanýar. Ýazyjy Bugayew muňa bolan wakadan bir mysal berýär. Geçen asyryň 60-njy ýyllaryň başynda Turata düşürülen Masumul kinosu var, şoň rejissöri Altsgarly gurrun berýär. Kinonyň partiýa merkez komitetine tawsiýat berilýär. Masumulyn söýgülige ýylmyň roluny oýnaýan ýylyň eline alaja var diýär, doga var diýär. Onun şoňa partiýa merkez komitetiniň ideologiýa sekretary bolup işleýän Maýmullaýew şol etýär, kesin mantajetden aýryň eline alaja var. Ol dini atly diýär, diýilýär. Altsgarly gaharma diýär, bilmedim diýär. Sen familýaň Mollaýew hem merkez komitet işler otursun diýdi. Diýip Bugayew gurrun berýär. Stalkon, Marlen, kim we şoňa meňzeş ideologiýadan täsirlenen atlar elbetde türkmen halkynyň arasyna o diýen giň ýaýramaýar. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary bilen gurrundaş bolýan ýerli ýaşaýjylar Täç Nazar, Täç Gurban, Täçgül, Gulubeldi, Anna Jemal, Anna Wagt, Guldurdy, Durdy Gurban, Gurban Durdy ýaly goşma atlaryň ýuwaş-ýuwaş aradan aýrylýanlygyny, oňa direk täze dünýä inýän çağalary sady, aňsat we öz boluşlu atlary dakmaga meýil edilýändigini gurrun berýärler. Hatta Türkmenistanyň döwlet mediýasy prezident Berdimuhammedowyň agtygynyň adyny ozorlar Kerim Gulu diýip goşma at bilen tutan bolsa, indi onuň adyny Gulu goşulmasyna aýryp Kerim diýip tutmaga başlady. Agymyzyň agtygy Kerim Berdimuhammedowyň sadyna arzu atly aýdyklary Kerim Berdimuhammedowyň we İsmail Aman. Azatlyk radiosy bilen İstanbuldan telefon arkaly gurrundaş bolan Cemal häzirki wagtda ýaş maşgalalaryň täze dünýä inýän çağalaryna dakýan atlaryny has döwrewa päsiýetlendirýär. Has döwrewa diýen ýaly atlar goýarlar. Köplen öňkü atlardan şu hiçili ýok ýaly. Köplen şemişe gysgalyp, mysal üçin diňe Türkmenistanda olar ýaly, Türkiýede de edilýär olar ýaly. Öňkü oşo uzyn atlar däl, oň ýerine has sadarak ýa-da iki at
şekline goýýarlar. Diýip Jemal aýdýar. Türkiýedäki türkmen diasporasynyň wekillerinden Rozbay migrantlaryň hataryna ýaş türkmen maşgalalarynyň arasyna at takmak däpleriniň hem özgörüş prosesini başdan geçirýändigini aýdýar. Ol Türkiýede ýaşaýan ýaş şagaly türkmen maşgalalaryny iki topara bölýär. Olar türk raýatyna durmuşa çykan ýa-da öýlenen türkmen raýatlarynyň guran maşgalalary ýa-da türkmenleriň öz aralaryna durmuş guran ýaş şagaly türkmen maşgalalarydyr. Meselem Türkmen bilen Türkmen öz arasında durmuş guranda olaryň çagasy hükman suratda Türkmen adyna kawatdaş gelýär. Meselem ýaşaýan welaýatynda haýsy atlar özlerinde köp ulanylýan bolsa, olar ýaşaýan welaýatdaky atlaryna görä at ulanjak bolýarlar. Meselem Türkiýe durmuşa çykan watandaşlarymyz, raýatlarymyz bolsa, türkleriň at familiýalaryny hükman suratda ulanýarlar. Diýip Rozbay aýtdy. Jemal Türkmenistanyň arasyna türk halkynyň mahsus atlary çağalaryna dakýan maşgalalary özüniň duş gelýändigini belleýär. Şu an men gözüme iýilýär köplenç häzirki ýaşlar esasen türkçe atlary men görmäge, eşitmäge başladym. Hani täze şu anky döwürde köplenç işte türklerin atlaryny Zeynep, Merve, şolar ýaly ýa-da Melek ýaly hani türk atlaryny has köp takmaga başladylar. Men hani eşitýän köplenç ýa-da sosial mediada da hani ulgamlarda da gördüm. Diýip Jemal aýdýar. Elbetde sosial mediada käbir türkmenistanlar öz hakyky atlaryny ulanmakdan gaça durýarlar. Bu öz başyna bir tema. Ýöne Jemal türk atlarynyň türkmen halkynyň arasyna aralaşýanyny aýdýan ýeketäk Türkmenistany däl. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan daşary ýurtda ýaşaýan başga bir türkmenistanly bu prosesiň dowam edýändigini, Zeynep, Merve, Melek ýaly atlaryň hataryna Emine, Medine ýa-da Meryem ýaly atlaryň has giň goşulyp garylmaga başlananyny gurrun berýär. Aşgabatly publisist Amamrat Bugayew halka arasyna atlar boýunça özgörüş prosesiniň amaly aşýandygyny tasdiq edýär. Öňden edýän atlar dakmagany gitdiňse adalýar şol meselem eşep ullyýmak ýa bolmasa italmaz diýmek, tuňu diýmek, ýene gaýry diýmek şol ýany gözden orasyn ozamyzy baraçaýamy köpeltin milen ırym bilen naklýan atlarany soňky döwürde ummana aradan aýrylyp barýar. Diýip Bugayew aýtdy. Azatlyk radiosynyň Kabuldaky habarçysy Şamerdan Ulumrady Owgan türkmenläriniň arasyna daklyan adam atlary barada şeýle gurrun berdi. Sosanım erkekleriň ady daklandy, dini atlar köprek ulanylýar. Aýal atlarynda köplenç türkmençe atlar bar, misal Selbi diýdi, Zöhre diýdi. Şonyanak atlar bar türkmenleriň arasynda. Nawat diýdi. Şonyanak aýallaryň atlarynyň arasynda, erkekleriň arasynda Abdurrahman ýa Rahman Kul, şonuň şu arapçasynyň türkmen leştirilen görünüşi köplenç kullanılýar. Abdurrahim, Abdurrahman diýilýär. Diýip Murady aýtdy. Ol Owgan türkmenläriniň arasyna täze dünýä inen çağalary at taýlamak we at takmak däpleriniň häzirki wagtda özgerýändigini aýdýar. Öňler şol ýaşullar at takıp bererken, hususan şol mescit amamyna daktyrar ekenler ady. Indi öýle düzgünleri galdy, erkim şo bir öz meýline, öz haýyşyna boýunça at takıp ýörenler bar, ýeňilleşdirip däl onu bir aňsat görüşde gowy edip aýdylar, ýa-da at takýanlar bar. Indi şol öňki ýaşullara ýa mescit imamlaryna at taktyrmak däpleri galyp gitdi, galdy Owgan türkmenleriniň arasynda. Diýip Şamerdan Ulumrady aýtdy. Türkmen halkynyň arasyna dini ähengli atlar ýa-da musulman seni namasyndan uğralýan atlar bolupdyr. Häzirem bar. Meselem orada aýynyň gelmegi bilen Oraz ýa-da Gurban bayramyna dünýä inen çağalary Gurban ýa-da bolmasa Recep Safar aşyr aýlaryna dünýä inen çağalary Recep Safar aşyr ýa-da Recep uly Safar uly aşyr uly ýaly atlar da kılıpdyr. Ýöne daşary ýurtda ýaşaýan türkmenistanly ýazyjy türkmen atlaryna gul goşulmasynyň agdyklyk edýändigine ünsü çekýär. Häzirki wagtda Aşgabat, Arçman ýa-da Hazar ýaly ýer ülke atlarynyň uğralýan atlara duş gelýändigi habar berilýär. Ýazyjy Bugayew Sowet Soýuzynyň dargap Türkmenistana garaşdyrlygyň alınmagy bilen öz başdaklygyň ilkinji ýyllaryna Sapar Murat ýa-da Serdar ýaly atlaryň köpelendigini belleýär. Ýagny siýasat jemgyýeti täsirini dowam etdirýär. Bir näçe asr mundan ozal Muhammed, Mehmet, Pirugly, Pirnazar, Allanazar, Şyhnazar, Hojanazar, Magtumuly ýaly atlary eýe bolan türkmen jemgyýeti Sowet döwründe Stalko, Marlen, Kim ýaly atlar bilen tanışan bolsa, garaşdyrlykda Sapar Murat, Serdar ýaly atlary umtylýar. Ruhnamadan soň Oguzhan, Aýhan ýaly atlar ýöň bolup başlaýar. Paýtagtly publisist ýazyjy Amamrat Bugayewiň ynanjyna görä, siýasat adam atlary boýunça halkyň ýakasyndan heniz hem aýrylanok. Sebäbi häzirki bagtyýarlyk döwlet siýasatynyň höküm sürýän döwründe bagtyýar we bagtul ýaly atlar köpelýär.
Ýöne Türkmenistana familiýalaryň soňundaky ev, ov, eva, ovaýaly goşulmalar welin saklanyp galýar.